Hemmäňe de salam. Salamu alaikum. Geçen tapar değişimi diýaly, bugün Metaverse barada gepleşýär. Birinji toragym Metaverse näme diýmek? Meta söz grek dilinden gelip çykýar. Manysy da daşarky, beýleki tarap diýen manyny berýär. Verse de ingilisçe sözünden, universe sözünden gelip çykýar. Alem, dünýä diýmek. Bärde Metaverse sözüni sözme-söz terjime edende dogry manyny bermeýär da. Şoň üçin virtual dünýä, ekrandaky alem diýip düşündirseň bolýar. Näme diýini, häzir bölek maglumatlar berjek, hekaýe hökmüni aýtyp berjek. Şolaryň hemmesini jemlämeden soň Metaverse'ň näme diýini düşünersiz. Amerikanyň belli universitetlerinde, Harvard, Stanford, Yale ýaly universitetlerde öň bir däp bardy. Okuw mögsüminiň başynda bir kitapçyk döredilýärdi. Şo kitapçada täze gelen taliplaryň atlary, suratlary, kiçenrek maglumatlar ýazylýardy. Bu kitapçyň maksady studentler, talipler bir-biri bilen çalk tanışsyn, gatnaşsyn, ýekelik duýgusy bolmasyn diýip döredilen. Ýene bir maksady da muallimler da taliplary basym tanasyn diýip edilýär. Şo kitapçyň adyny da Facebook diýilýär. Face ýüz diýmek, book da kitap diýmek. Şo kitapçyda suraty bar bolan üçin face diýipdirilýär. Edilýärdi. Ýöne soňky mahal 15-20 ýyl bäri şo kitapça çap edilen ok. Internetiň ösmegi bilen online görnüşde döredilýär. Bula bir Facebook'a düşnükli. Indiki maglumat. Harvard Universiteti 2004-nji ýyl. Goşan soğuk gecesi. Gelýär o ýene bir hekaýe. Mark Zuckerberg diýen bir talip umumy ýaşaýyş jaýyna kompýuteriň başynda oturýar. Kän bir daşa çykmaýan oglan, kompýuter bilen güýmenýän oglan, programist. Aýdym aýtmakdan soýnamakda kän öwürlikde ýöne kod ýazmak boýunça, programy döretmek boýunça duran bir talant. Täşip aýdy oturanyň bir hekaýemi ýa-çyndan hakyky zatmy? Ýok, bolan zat. Bolan da. Men ýöne hekaýelaşdyryp aýdy oturyna gyzykly bolar ýaly. Kellesine bir pikir gelýär. Men näşe universitetiň Facebook'uny näçin online görnüşde etmeýin diýär. Daşan barlaýyn diýär. Şeýsem diýär, hemme talipler bir-biri bilen aňsat basym tanışar diýär. Indi şekaýaň bu kinosy bar. Saçany set diýip ýalňyş bilen 2010-njy ýylda çykdy eken. Şo kinodaky hemme hekaýany gurulmaýajak, täbi görmediklerden baý bolmagy mümkin. Şoň üçin gyzyklanyp görseler, hemme ýerini aýtjak. Mark Zuckerberg daňdany şel kod ýazýar. Harvarddaky taliplaryň atlaryny, familiýasyny, suratlaryny şo web sahypa goýýar. Şo web sahypanyň adyny da thefacebook.com diýip goýýar. Gysga wagtyň içinde Harvardyň hemme talipleri registrasiýa bolýar. Ondan soň belli wagt geçenden soňra başga universitetiň talipleri da şular ýaly web sahypa döretipdirler Harvardda. Han bizem registrasiýa bolaýly, olarym registrasiýa bolup başlaýar. Soň ýene bir wagt geçýär, tutuş Amerikaýa ýaýraýar. Ondan soň bütün dünýäye ýaýraýar. Indi bütün dünýäye ýaýrandan soňra o taýsy uje diňe talipleň suratyny, maglumatyny goýulýan web sahypa dälle adamlar bir-birini durjak uratyp başladylar. Suratlaryny pajilit etip başladylar. İşgär gözleýärler, iş gözleýärler, bildiriş goýup başladylar. Şolar ýaly uly web sahypa öwrüldi. Bir döwür Odnoklassnik diýip sayt bardy. Şoňa meňde. Wagtyň geçmegi bilen ýanky ýöneki web sahypasy uly bir kompaniýa öwrüldi. Wagty gelende Instagram satyn aldy, WhatsApp satyn aldy. 2021-nji ýylda Facebook Inc. Kampanyasy adyny ýetdi. Meta diýip goýdy. Meta adyny öwürmegini Mark Zuckerberg biziň geleceğimiz Metaverse'de diýip düşündirýär. Ele bu gurrunmaýan zatlarym da Metaverse näde moda boldy, şo düşündirýär. Gelelik maglumaty. 2D näme, 3D näme, 2D, 3D näme, şo düşündirjek. 2D обычный ekranda tomaşa edilýän videolar, suratlar. Meselem, şu wagt bize tomaşada oturan adamlar da muştaklarymyzdan 2D görüp oturuyor bize. Tost ekranyň uzunlygy we iýni we boldy. Ýöne şeýle bir açky daksala, äýnek daksala 3D görkezýär. Как будто bizi öz ýanlaryny ýaly görseler. O taýda uje uzunlyk, iýni we emem çoňlugy bar. Şoňa da 3D diýilýär. Anam 4D, 5D barmy? Olaram 3D bolýar aslında. Ýöne meselem 3D görkezýän äýnek dakyny oturan bolsaň, ýagşy duran video tomaşa edip oturan bolsaň, ýokardan iskustyny suw sepeleseler, denem ýagşy ýagyam diýsen, ana şo 4D bolýar. Ýa-da şemal bolup duran bir video görkezseler, hem gulagyň duýundan iskustyny ýene-de bir şemal berseler, 4D bolýar, 4D bolýar şo. Şo effektlaryň üstüne ýene-de bir zatlar goşsaň, näpirmer gyzgyn ýerde çölle barýan bolsaň, saňa da gyzgyrlyk berseler, oja 5D bolýar. Köpeldi bermeler 8D, 9D çelli. Aslında hemmesi 3D. Ýadyňa düşýän İstanbulda vertolyotda mindik. Açky dakdyla bize İstanbul'un tepesinde aylandyk. İstanbul aylandyk. Käbir ýerler gelende şemal berdiler. Açyk suw sepelep ýagşy ýapdy İstanbulda diýen. Şo 4D, 5D şolar. Indi şu wagt video wyzowda birine jaňadan da 2D, dogrymy? Uzunlygy we iýni we başga diýip. Ýöne bir ýürüti äýnek bolsa. Terem daksaň
video eden adamın aňyrky adamda daqsa. İkiňizem virtual dünýäde bir kafede sataşsaňyz. Ne şu metaverse bolýar. Ýa-da gelin ýylan gowurýan zady, dükan aýlanmak. Oturan ýerinde virtual dünýäde dükanlar aýlansaňyz. Beýendirýär. Niýank hekaýalar, maglumatlar jemleýäňde metaverse nirden çykdy? Mark Zuckerberg kim? Facebook näme? 2D, 3D näme? Şoňa hemesini jemläp alaňda metaverse'ün nämedigini düşündirmek üçin aýtyp berdim şolary. Virtual dünýäde gezip dükany aýlanyp ýörseýeli. Ýöne men oturan ýerimde nätip ýöremel aňarda. Indi şo ýörüti açkylara VR açky diýilýär. Şo VR açkylaň ýanyna pultlar bolýar. Pultlaň sonunda belli bir knopkalar bar. Bir knopka bassaň ýöreýän, başga bir knopka bassaň ylgaýan, ýene bir başga knopka bassaň oturýan. Öz komandalary bar da. Bula bir görnüşi. PlayStation ýalak. Indi şoda ikinji görnüşi. PlayStation'daki joysticklar ýaly joystick bolýar. Ya da Xbox'un kıyalı joysticklar bolýar. Şu joysticklarda da ýanky pultdäki ýaly olan knopkalar bar. Haýsydyr bir knopka basaňda belli bir komandany ýerine ýetirýär. Indi üçüncü görnüşi Omni Treadmill diýilýär. Bu näme? Tolok üstünde duň, arkaňda bagly. Aşaňda da begawoý daroşka ýaly ýöräpdi. Sen duran ýerinde durýan, açky dakyly virtual dünýäde ylgaýan, ýöreýän, oýun oýnaýan. Ýöne özüň bir komnatyň içinde duran ýerinde duň. Ýani aýagyň hareket etýär, osynna ýöreýän. Edilýär. Bolýa soň gaýdanyňa inne bir näme ýöretýär diýeli. Ýöne inne tutuş hemmekşi metaverse geçde ýöremek diýilýän zat opş adalar onna öňe bir kän ýörep ýöremdik. Metaverse'ün ulu riski şu aslında şu var. Elbette bärde käbir hereketli VR oyunlar bar, o taýda hereket edilýär. Ondan başga men pikirimçe şular ýaly bir zat ederler. Ýanky begawoý daroşkada 10 000, 20 000 ädim ädene virtual dünýädäki bir dükandan sertifikat bererler. Ýüzünde de plança dollar, muht sewda etip bilýän diýip şular ýaly höweslendirerler. Başga da virtual dünýäde bir sparzal bar diýeli. Şo sparzala her gün barsaň, gatnasaň, avataryňa sport eşik muht berýär diýerler. Avatar näme? Avatar virtual dünýädäki özüň. Şu wagt meselem TikTok'da, Instagram'da, Imo'da profil surat goýan, olam şonu ýaly. Uy, oňa eşigem gerekmi? Nu zlaçyna eşik geydirsen gowmuka diýen. Bilemok virtual dünýäde New York'un orta arasynda ýapraklaýlansaň bir hilmka diýen. Ya da Afrika'daki bir plemiye varsan o taýda bolmak mümkin yaprak. Indi şu metaverse'däki, virtual älemdäki dükanlary, kafelary, eşik magazyňlary kim döretýär olary? Gatyga sorak. Şo zatlary döretmek üçin ýörüti platformalar döredildi. Ýanky Facebook Meta kompaniýasy döretdi. Onundan başga döreden firmalar bar, platformalary. Ýöne şondan mysal bereýin. Facebook Meta'ň döreden platformasyna girip kim näme istese, gurasy gelse gur bermeli. Park gurasyň gelýärmi, ýa dükan gurasyň gelýärmi, ýa bina gurasyň gelýärmi, gur bermeli. Eşik döredesin gelse döredi bermeli. Hatda käbir adamlar, arhitektorlar, dizaýnerler şu platformaga girip ütköşük binalary, parklary, feýilgählary, dükanlary döredip pul gazanarlar. Şolar ýaletip öğrenip köp. Indi bilimde nähili ullanylýar metaverse? Eger online tapak diýjek bolsaň altak tappa. Indi online tapakda diňe ekranyň başynda oturýan, gürläp bolýar, ýazylýar. Ýöne metaverse şonu dol çoňur tejribe etmege mümkinçilik berýär. O näme diýmek? Diýeli tarih sapagyna Rim imperiýasy barada sapak geçip otyn. Şonna Rim imperiýasyndäki ýa-da Rim şäherindäki gadym bir binany görjek bolsaň, virtual görnüşde Rim şäherine gitýän. Haýsy binany görjek bolsaň ýa-da şäheriň tutuş özüni görjek bolsaň da ýakynda görsäň akyllyga aljakmy hadi pikir etýän. Ýa-da himiýa sapagy, laboratoriýal bir ýer pikir etip gör, eksperiment etýän. Hopsuz bolýar da. O yer alaşdaky ýalap başga zat bilen başga zat goşup ýaryp öğrenmeden virtual alemde laboratoriýada hopsuz bolan hadiýär. Şonu ýalak durmuşda men täzeden okadym ýakdy. Imna tarih sapaga giretim geldi. Gidetim geldi şo yerlere. Doğru. Onna söwdegarlar üçin beter gawalja Xitayda da ona zavoda gitmegem gerekkä ona şo. Şu tağım şon biznesmenler online duşluklar geçirýär virtual alemde. Bir komnata girýärler, aman ýygnak edilýän komnatda oturup kim bilen biznes gurnuny ýa biznes ýygnagy etjek bolsa şo komnatda etýär. Jemläp aýtsak, metaverse diňe bir zada tomaş etmek dälle virtual dünýäni, sanly dünýäni hödürleýär. Sosial durmuşymyzy, feodany, oyunlary, bilimi virtual gorşawda işläp bilýär. Tejriben ölçegleri 2D'den 3D, 4D, 5D geçýär. Saglyk we hereketsizlik ýaly riskler bar. Ýöne dogry ullanylanda metaverse virtual dünýä gyzykly we peýdaly bolup biler. Iň gyzykly ýerde her kim özüçe teýilgäh dörese ýa sewda merkezi döredip öz dostlaryny, tanışlaryny şo ýere çağırıp şo ýerde wagt geçirse gyzykly bolar diýip pikir etýän. Ýöne iň wajyp dady hakyky durmuşda hiç açan ýatdan çykarmalar.
Bugünlükçe bollay. Hemmeňe de sag bolun, agda bolun, like basın, kommentariýa ýazyn. Başlaryň ýazdyryň.